Hormatly prezidentimiň telekeçiligi dörli ugulary boýunça ösdürmeklige ýardam berýän köp taraply gollawlary belin maksatlary gazanmagy ynamly badalgadyr. Pähim paýhas ummaly magtymly Praga ýylynyň geçen döwründe Derya Plastiq hojalyk jemgyýetine uly ösüş gazanyldy. Belin sepkitlen eýlenilmegi Garaşsyzlyk bayramynyň 33 ýylygyna öz borçly sowgat boldy. Öňde goýulan wezipeliň amala aşyrmagy ýeşiriň döwrewap derejede gurulmagy bilen berk baglydyr. Hojalyk jemgyýetiniň ýokary hili ikrar edilen talaplara laýyk gelýän değişli örümleri önürýän kärhanalaryny ýeşir hemişe ýokary depgine anlyp berýär. Özün itligi kanagatlandyrmak üçin ähli mümkinçilikleň bolmagy bolsa gowunurşydyr. Ýurdumyzda taýýarlanýan ölümler hiliniň ýokarylygy ekologiýa taýdan arasçylyk bilen tapawutlanýar. Öý hojalyk önümlerine gerek bolan çygmalyň aglabasynyň ýurdumyzda barlygy önümiň özüne düşýän gymmatyny arzanladýar. Hemişe gözlegde özün islegleri kanagatlandyrýan önümleri önürmekde ýygyderlik hemilleşmek Derya Plastiq hojalyk jemgyýetiniň üstünlüğini öpçün edýär. Ýyllyk enjamlarynyň önümçiligim täze ugurluk berdir. Önüme önürçülemedi bilen hyzmatdaşyk boýunça toplumlaryň anyp berýän ýeşir Türkmenistanyň turly ugurlardaky eksport mümkinçiliginiň ýokary depine eýe bolýanyny görkezýär. Önümleriň Russiýa, Kazakstana, Özbekistana, Kyrgyzstana, Belarusiýa, Baltika we beýleki ýurtlara eksport edilmegi döwrewap ýeşiriň netijesidir. Mukaddes Garaşsyzlygymyň 33 ýyllyk bayramyny münasip garşylayan Derya Plastiq hojalyk jemgyýetiniň kärhanalaryna ýeşir häzir günlerde de ýokary depgine eýe bolýar. Gazanylýan ýokary netijeler esasyna önümçiligi dolanyrmak, şol urwatda onuň gerimini giňeltmekliň diversifikasiýa berk baglydygyny oňa düşünýän hojalyk jemgyýetiniň hünärmenleri ähli ugullarda döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz hemde gahrman arkadamyza hoşçalyk bildirýärler.